Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyny Türkmenistanyň prezidenti Arçman şifahanasyny hemde halkara pediatriýa merkezini alınıp barýan işler bilen tanışdy. Aşgabatda Kids Expo ähli zat çağalar üçin adly halkara sergi ýarmarkazy geçirildi. Arkada futbol toporunyň Afrika Çempionlar Ligasynyň toporçulygyny tapgyrnaky duşuklarynyň tertibini eglan edildi we beýlik habarlar. 15 Awgustda Aşgabatda Türkmenistan we Bangladeş Halk Respublikasynyň daşary syýasy idaralarynyň arasyna syýasy geňeşmeler geçirildi. Gepleşikleriň barşyna iki taraplaryň gün tertibiniň esasy meseleleri boýunça pikir alşyldy. Taraplar dowlat ara gatnaşyklaryň gerimini giňeltmek babatda ýokary we iň ýokary derejelerdäki saparlar guramak maksada laýykdygyny bellediler. Geňeşmeleriň barşyna Türkmenistan we Bangladeşiň arasyna sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ýoly goýmak mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy bilen Dakkanyň Sowda Senagat Palatasynyň arasyny hyzmatdaşlygy ýoly goýmak mümkinçiliklerini seredildi. Syýasy geňeşmeleriň ahyryny özara gyzyklanma bildirilýän netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirmek möhümdigi nyktaldy. 19 Awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Arçman şifahanasyna bardy. Hemde bu ýerde alınıp barýan işler bilen tanışdy. Bu ýerde Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senagaty ministri Gaýyp şifahanada täze gurulýan binalar toplumynyň we döwre waplaşdyrylan binalaryň taslamalary, ugurdaş desgalaryň yerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hasabat berdi. Görkezilýän taslamalaryň hataryny 400 orunluk täze şifahana binasy, düýpli döwre waplaşdyrylan A hemde B binalarynyň, naharhananyň, fitoboryň we çaýhananyň, 300 orunluk mejlisler zalynyň, mineral suw içilýän binanyň, çağlar üçin oýun otoglarynyň, dürli maşglar ýerine ýetirmäge niýetlenen turganlyşyk zalynyň, şypaly suw bilen bejeriş binasynyň 4 gatly awtolog durulgasynyň şekilleri bar. Türkmenistanyň prezidenti taslamalar we binanyň yerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen için gyzyklanyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy hemde degişli düzedişlerini girdi. 20 Awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda sapar bilen gelen Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin kabul etdi. Duşuň dowamyna özara döwlet gatnaşyklaryň meseleleri barada pikir alşyldy. Bellenilşi ýaly iki dostlukly ýurduň arasyna gatnaşyklarda sowda ykdysady hyzmatdaşlygy möhüm orun degişlidir. Şeýle hem energetika, ulug we owa hojalyk puwdaklaryna geljek uly hyzmatdaşlygyň bardygyny bellenildi. Medeni insanperwer ulgam hem iki taraplaryň gatnaşyklary aýrylmaz bölegi bolmagyna galýa. Duşuň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti hemde Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministri ýoly goýulan dostlukly gatnaşyklaryň iki dogonluk halkyň bähwidine mundan meýlekde ösdüriljekdigine anam bildirip birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. 20 Awgustda Türkmenistanyň daşary işler ministrligine Türkmenistanyň we Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň derejesine syýasy geňeşmeler geçirildi. Geňeşmeleriň dowamyna iki taraplaryň gün tertibiniň giň gerimli meseleleri boýunça pikir alşyldy. Taraplar syýasy diplomatik hyzmatdaşlygyň ugurlaryny işçileşdirmek we kämilleşdirmek meselelerini aýratyn üns berdiler. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn üns berildi. Iki ýurduň arasyna harit dolanşygynyň ýygyderli ösüşi bellenildi. Şeýle hem energetika, ulug we ara gatnaşyk, owa hojalygy, sowda hemde maýa goýum işçiligi ulgamyny hyzmatdaşlygy artdyrmagyň geljegine seredildi. Şeýle hem şol gün Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministrliginiň arasyna 2027-2028 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk maksatnamasyny gol çekmek dawarat geçirildi. 20 Awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabatyň günorta künjegini gurulşy tamamlaýjy tapgyrda alınıp barılan halkara pediatriya merkezinin desgalar toplumuna alınıp barılan işler bilen tanışdy. Bu ýerde Saglyk goraş we derman senagaty ministri Gaýyp merkezin bölümleriniň enjamlaşdyrylış derejesi we binalaryň ýagnaşyk ýerleriniň awatlandyrylşy barada hasabat berdi. Türkmenistanyň prezidenti görkezlen taslamalary özüniň bir näçe belliklerini aýtdy hemde degişli düzedişler girdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti halkara pediatriya merkeziniň maslahat beriş, anyklaýyş, bejeriş we ýatymlaýyn otoglar
oğlar bilen tanışdy. 19-21 awgust aralygynda Aşgabatda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň sergi merkezinde çağı haritlar senagatyny, bilimini, döredijiligi, sportu we maşgala diýen jalşyny birleşdirýän uly gowrumly meýdança bolan Kids Expo ähli zat çağalar üçin atly halkara sergi ýarmarkasy geçirildi. Sergi täze dolan çağalar üçin haritlar, bilim we öwrediji häsiýetli, innowasion tehnologiýalar, ekologik taýdan arasy önümler, gowun açmak üçin güýmenjeler we döredijilik, çağa modasy, sağlyk we sport, kitaplar hemde edebiýat ýaly tematik ugurlary öz içine aldy. Serginiň maksatnamasynyň çäklerini çağa zehinler zoology, kuşt mektepleriniň bütün dünýä federasiýasynyň amal sapaklary, hunärler şäherçesi, STEAM ilmi zoology, planetari, maslahatlar zoology hemde art zoology ýaly meýdançalar hereket etdi. Türkmenistan Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi ýurdun 5 welaýatyna sowudyjy we doňdurjy ammarlaryň tatlamasyny ýerine ýetirmek, olar üçin enjamlar getirmek hemde gurmak boýunça tender bätleşigini eglan etdi. Tender 5 lota bölünýär. Birinji lot Balkan welaýatyna kuwady 3000 tonna bolan sowudyjy ammarlar gurmak. Ikinji lot Daşoğuz welaýatyna 5000 tonna, üçünji lot Lewap welaýatyna 8000 tonna, dördünji lot Mary welaýatyna 6000 tonna, 5-nji lot Ahal welaýatyna 8000 tonna. Tender resmi namalary 2026-njy ýylyň 24-nji sentýabry saat 18:00 çenli kabul edilýär. Dünya täzelikleri. İstanbul'un howa menzili 16 awgustda Ýewropanyň howa menzilleriniň arasyna bir günde hyzmat edilen ýolagçylaryň sany we amala aşyrylan gatnawlaryň sany boýunça nowatdaky rekordyny täzeledi. Howa menzili 290.287 ýolagçy hyzmat etdi we 1739 uçuşy amala aşyrdy. Täze görkeziji 9 awgustda goýulan öňkü rekorddan hem ýokary boldy. Şol gün howa menzili 289.732 ýolagçy hyzmat edipdi. İstanbul'un howa Ýewropanyň iň iri howa gatnawlarynyň merkezleriniň biri hemde Türkiýanyň esas halkara üssaşyr gatnaw merkezidir. Howa menziline her gün dünýäniň ähli sewitlerini diýen ýaly müňlerçe göni we üssaşyr uçuşlar amala aşyrylýar. Dubai sewitde Hytaýyň sürüjüsi taksilaryna işewelik maksat bilen işlemäge ruhsat berilen ilkinji şäher boldy. Sürüjüsi taksilar çatryklary, aýlawlary we ýol ışykly bölekleri öz başda geçip bilerler. Häzir olar Jumeýra etrawyny 25 ine 4 kilometr çäkde işleýärler. Bu hyzmat howanyň selsy boýunça 50 gradusa çenli gyzyan Thomas paslaryna has amatlydyr. Ýolagçylar ýürüýte ykjam goşuny arkaly awtobusga çagyryp, jokrama asyda uzak durman destine minip bilerler. 2026-njy ýylyň ahyryna çenli taksilaryň hyzmat ediş çägini giňeltmek we ulaglaryň sanyny bir näçe ýüz birlige çenli artdyrmak meýilleşdirilýär. Sport täzelikleri. Türkmen kuşçusu Lale Şöhradowa 16-26 awgust aralygynda Hindistanyň Mumbai şäherine geçirilýän 20 ýaşy çenli ýetkinjekleriň we gyýylaryň arasyna Aziýa çempionatyna altyn we kümüş medal gazandy. Lale Şöhradowa 60 kuşçunyň gatnaşan rapid ýarşyny goşmaça görkezjiler boýunça altyn medala munasip boldy. Rapidde gazanylan altyn medal Lale Şöhradowanyň bu çempionatynyň ikinji baýragydyr. 17 awgustda ýarşyň ilkinji gününde ol Bliss ýarşyny kümüş medal gazandy. Şol ýarşda Lale Şöhradowa birinji başlangyç belgisi bilen çykyş etdi. Türkmen topary hem ýarşy ynamly başlady. Rapid ýarşynyň 4 tapgyryndan soň Jahan Rejepow ýarşdaky 6 öňdewarjynyň hataryna girip ýekejegede hem ýeňilmedi. Aziýanyň Futbol Konfederasiýasy 2026-27 ýylyň mewsüminde AFK 2 Çempionlar Ligasynyň toporçylaryň tapgyryndaky duşuklaryň tertibini eglan etdi. Türkmenistanyň Arkada kluby toporçylaryň tapgyrdaky ilkinji duşugyny 15-nji sentýabrda Al-Muharrak toporyna garşy geçirer. Ikinji tapgyrda 14-nji oktýabrda Arkada myhmançylykda Al Jazeera bilen duşar. 3-nji tapgyrda 28-nji oktýabrda Arkada Golgohar bilen duşar. Jogap duşugy 4-nji noýabrda Türkmenistana geçiriler. Türkmen toporçylaryň tapgyrdaky çykyşyny 25-nji noýabrda Al-Muharrak we 9-njy dekabrda Al Jazeera bilen geçiriljek duşuklar bilen tamamlar. Türkmen kluby öý duşuklaryny Arkada şäherindäki 10.000 orunluk öz stadionuna geçirer. Mehriban adamlar, size ýetirmek bilen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtynyň dolalygyny tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň aktual maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.